Türkmenistanda buğdayın döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmagynyň arasynda döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan unyň we çöregiň bahasynyň gymmatlamagy dowam edýär. Daşoz welaýatynyň döwlet dukanlarynda bu önümleriň bahasy tas 4 esse ýokarlandy. Bu barada Garaşsyz neşir Türkmenistanyň Hronikasy öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 14 fevralda habar berdi. Akdepe trawynyň döwlet dukanlarynda kesitinen bahalardan paýok satylýan 1 kilogram unyň bahasy 1 manatdan 4 manada. 50 kilogramlyk bir halta unyň bahasy bolsa 50 manatdan 200 manada gymmatlady. Dip neşir ýazýar. Neşir yerli birinji sort undan tegelik çörek bişirip satýan hususy çörek söwdegärlerine salgylanyp, bunyň bir haltasynyň bahasynyň 350 manatdan 950 manada çenli gymmatlandygyny hem belleýär. Hususiýetçiler şunuň bilen bagly işini towtadýandyklaryny aýtdylar diýip neşir belleýär. Maglumatda soňky 2-3 güniň dowamında Aşgabatyň döwlet dukanlarynda arzan çöregiň satylmaýandygy, satyjylaryň onuň haçan we haýsy bahadan el ýeterli boljakdygyny bilmeýändigi hem bellenilýär. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Daşowyň we Aşgabatyň söwda resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümeti buğdaýyň döwlet satyn alyş narhyny 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap 2,5 esse ýokarlandyrdy. Prezident Serdar Berdimuhamedow bu baradaky karara 9 fevralda geçirilen hökümet maslahatynda gol goýdy. Döwlet harmanyna buğdaý hasylyny tawşyran daýhanyň üstümizdäki ýylyň hasylyndan başlap öňkü bahadan 2,5 esse töweregi has köp girdeji gazanmagyna garaşylýar. Ýöne buğdaýyň döwlet satyn alyş narhlarynyň göterilmegi bilen buğdaýdan alynýan önümleriň döwlet dukanlaryndaky subsidiýalenen bahalary entek 2024-nji ýylyň buğdaý hasyly alynmanka ýokarlanyp başlady. Bu ýagdaýlar barada Azatlygyň habarçylary ilkinji gedek 12 fevralda Aşgabatdan maglumat berdiler. Şonda Aşgabatyň döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan unyň 250 göterim, çöregiň 150 göterim gymmatlandygy ma'lum boldy. Döwlet dukanynda suwun içilini 1 kilogramy 1 manatdan satylan arzan un 3 manat 50 teňe gymmatlady. Bu un 12 fevralda döwlet dukanlarynyň görkezme tekçesinde goýulyp alyjylara satylyp başlandy. Dip habarçymyz aýtdy. Käbir döwlet dukanlarynda ilata 1 manatdan satylan tegelek çöregiň bahasy hem gymmatlap 2 manat 50 teňeden satylyp başlandy. Azatlygyň Balkandaky habarçysy welaýat häkimliginde 14 fevralda geçirilen bir duşuga salgylanyp, mundan beýlek döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan hödürlenýän unyň 50 kilogramynyň bahasynyň 225 manat, birinji sort unyň bahasynyň bolsa 200 manat hökmünde bellenendigini habar berdi. Şonda Balkanly ýaşaýjylar hususy söwdada 50 kilogram unyň bahasynyň 800 manada, döwlet dukanlarynda 50 teňe bolan buhanka çöreginiň bahasynyň 4 manada çykarlandygyny hem aýtdylar. Azatlyga häzirki wagtda el ýeterli bolan maglumatlar unyň we çöregiň bahasynyň ýurduň dürli sebitlerinde dürli möçörde gymmatlandygyny görkezýär. Balkandaky we Aşgabatdaky habarçylarymyz hususy söwdada çöregiň bahasynyň hem ýokarlanýandygyny, öň 5 manat bahalanan çöregiň narhynyň 15 manada gymmatlandygyny aýtdylar. Ýiti gymmatlama ýylda 1,5 milyon tonna goloý buğdaý hasylyny alýandygyny öňe sürýän we daşary ýurtlardan import edýän unyň möçörüni artdyrýan Türkmenistanda häkimetleriň döwlet dukanlaryny un, çörek we beýleki yeňillikli haritler bilen ýeterlik üpçün edip bilmeýän mahalyna gabat geldi. Türkmenistanda 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň we bazarlarda haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojalyk döwlet dukanlarynda ilata hödürlenýän yeňillikli azyk paýlaryna garaşly bolup galýar. Türkmenistanda un çöregiň yeňillikli narhdan satylmagynyň besedilmegi ýyl içinde aladalanmalar artdyrdy. Gün gözeranyny zordan dolandyrýan halk köpçüligi döwlet dukanlarynda arzanrak satylýan azyga doly garaşly bolup, ýyllar boýy saklanyp gelýän gytçylyga, nowatlara we dürli çäklendirmelere çydam görkezip geldi. Ýa-ni ýakynda döwlet dukanlarynda azygyň narhynyň resmi duýduruş berilmezden ýokarlanmagy köpçülikde başagaýlyk döretdi. Mary welaýatynyň ýaşaýjylary üçin şu günler un paýlaryny satyn almagyň aladasynda
geçer. Döwlet dukanlarında subsidiýerlenen bahadan her adam başına aýda 5 kilogramdan göz öňünde tutulan un paýynyň ýokurlanan narhy uly başagaýlyga sebäp boldy. Soň günlerde döwlet dukanlaryndaky unyň ýeňillikli bahasynyň birden duýdansyz ýokurlanmagy ilatyň azy güpçünçüligi baradaky aladalaryny artdyryp yerli ýaşaýjylaryň ençemesi hatda geçen ýylyň paýlaryny hem şu çakaçylyny satyn alyp bilmänligini aýdýar. Köpçülük geçen ýylyň un paýogyny satyn almak üçin döwlet dukanlaryna barýar we ony odolky bahadan satyn almak isleýär. Döwlet dukanlarynda bolsa işgärler unyň bir haltasynyň bahasyny 180 manada galdyrypdyrlar we ýany bilen gerekmejek haritleri goşup satýarlar. Şeýdip bir halta unyň bahasy 200 manada barýar. Dip Mardak habarçymyz 16 fevralda gurrun berdi. Şu hepdeniň başynda ýurtda unyň bahasy birden 250%, çöröň bahasy 150% ýokurlandy. Mary welaýatynyň Türkmen gala etrafynda daýhan birleşikleriniň ýaşaýjylary un paýlaryna geçen ýyldan beri garaşýarlar. Unyň ýeňillikli bahasy gymmatlan badyna yerli dukanlara un getirilip täze bahadan satylyp başlapdyr. Bu ýagda yerli ýaşaýjylary ören gynandyrypdyr. Dukanymyzda geçen ýyldan bäri garaşýan un paýlarymyz täze narh bilen satylyp başlandy. Ilat bu uny almakdan ýüz öwrýär we vilayet häkimine arza ýazyp geçen ýylyň un paýogyny köne narhdan bermegi soraýar. Käbirler geçen ýylyň awgust aýyndan bäri soňky aýlaryň un paýlarynyň hem heniz berilmändigini öz arzalarynda görkezýärler. Dip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Mary welaýatynyň ýaşaýjylary bilen gürleşen habarçymyzyň sözlerine görä, käbir owullarda un paýy geçen ýylyň Thomsondan bäri satylmandyr. Yerli ýaşaýjylar unyň bahasynyň ýokurlanmagyna garaşandyklaryny bu barada ýyl içinde köp gurrun edilendigini aýdýarlar. Emma munyň birden hiç ýeri duýduruş berilmezden bolmagyna köpçüligiň taýýarlyksyzdygyny belliýärler. Unyň narhy süýlüň gallasyndan, ýagny inniki ýetişmeli buğdaýdan alınjak hasyldan ýokurlanar diýilip garaşylýardy. Häkimet bolsa muny öňünden howlukmaz durmuşa geçirip başlady. Dip marly söhbetdeşleriň ýene bir aýdýar. Unyň we çörögiň bahasynyň gymmatlamagynyň öňü sirasynda Türkmenistanyň hökümeti buğdaýyň daýhanlardan satyn alyş narhyny 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap 2,5 esse ýokurlandyrdy. 9 fevralda gol çekilen karara görä döwlete buğdaý hasylyny tapşyran daýhanlar şu ýylyň hasylyndan başlap öňkü bahadan 2,5 esse töweregi has köp girdeje gadanmaga garaşypdy. Bu aralykda vilayatyň döwlet dukanlarynda alyjylar bilen sowda işgärleriniň arasynda dawalar köpelýär. Ilat öz hakyny soraýar, dukan işgärleri bolsa ýokurdan gelen buýruga salgylanyp, geçen ýylyň paýlarynyň hasabyna uny täze narhdan satmagy synanýarlar. Şuňlar bazarlarda hem unyň bahasy ütkep durýar. Türkmenistanda öndürilen birinji derejeli bir halta un bazarlarda 300 we 500 manat aralygynda satylýar diýip habarçymyz aýdýar we bu aralykda köp maşgalalaryň azy güpçünçüligini düzýän esasy iýmet önümleriniň şol sanda paxta ýagynyň hem gymmatlap başlandygyny belliýär. Balkan welaýatynyň saglygy goraýyş müdirligi Sewitin lukmanlaryna oglun çağalary hastahanalaryň hirurgiýa bölümlerinden başga ýerlerde sünnet etmegi berk gadagan etdi. Müdirlik Sewitin lukmanlaryndan bu gadanlygy bozmajakdyklary barada dilhaty ýazmagy hem talap etdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 fevralda Sewitden maglumat berdi. Müdirligiň resmiýetleri 13 fevralda etraplaryň baş lukmanlaryna ýygnap, olary bu gadaganlygy ähli lukmanlara duýdurmagy tapşyrdylar. Seýled olar baş lukmanlardan, etraplardaky ähli hirurglardan we sünnet edip bilýän beýlik lukmanlardan dilhaty alyp 6-njy güne çelini, ýagny 17 fevraly çelini vilayet saglyk goraýyş müdirligine tapşyrmagy hem talap etdiler. Dip ýagdaýlardan habarly saglyk işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Bu waka bahar paslynyň golaýlamagy bilen ýurtda oglan çağalary sünnet etdirmek boýunça nowatdaky mögsümiň başlan mahalyna gabat geldi. Balkanyň vilayet saglygy goraýyş müdirliginde geçirilen ýygnakdan soň Türkmenbaşy şäheriniň köpurly hastahanasynyň baş lukmany hem öz garamagyndaky saglyk işgärleri bilen ýygnak geçirdi. Ol müdirligiň resmiýetlerine salgylanyp, gadançylygyň sebäbini ýurtda esasan hem çağalaryň arasynda dowam edýän dem alyş ýollarynyň ýokunçlugy bilen düşündirdi. Häzir hususan da 3-5 ýaşly çağalaryň arasynda agyr pnevmoniýa giň ýaýrap dur.
Çağlar soňky aýlarda bu keselçiligi sol tanda agyr beden gyzgynlygyny geçiren bolsa, olary sünnet etmek howply hasaplanýar. Käte olaryň gany durman, olaryň ölümine getirýär. Sol sebäpli çağlary hastahanalaryň hirurgiýa bölümlerinden başga ýerlerde sünnet etmeklik gadagyn edilýär. Gadagynçylygy bozan nukmanlara garşy jenaýat isi gozgalyp biliner. Diýip ýygnakdan habarly saglyk işäri baş lukmanyň aýdan sözlerini titirledi. Baş lukman fevral aýynyň başynda Gyzyl Arwadyň Parow-Daýhan birleşiginde Goloýda demalyş ýollarynyň agyr ýokunçlugyny başdan geçiren 5 ýaşly çağanyň etrap hassahanasynyň lukmany tarapyndan öýde sünnet edilendigini hem aýdyp şeýle diýdi. 5 ýaşly çağanyň kesilen ýeri ganap hassahana ýetmänkä jan berýär. Häzir şol lukmanyň we enatasynyň işi suwda geçirildi. Şol sebäpli ähli çağalary lukmançylyk kadalaryna laýyklykda diňe hassahananyň hirurgiýa bölüminde sünnet etmegi duýdurýaryn. Şeýle-de soňky aýlarda agyr pnevmoniýany başdan geçiren çağalary güýz paslyna çenli sünnet etmezligi tawşyrýaryn. Geçen ýylyň güýzünden bäri Türkmenistanda ilatyň hususanda çağalaryň arasynda demalyş ýollarynyň ýokunç keselleriniň ýaýraýandygy we ölüm wakalary barada azatlyk ýygyderli maglumat berýär. Balkanly habarçymyz ýurtda çağalaryny halk tebiplerine ýa-da lukmanlara öýlerinde sünnet etdirýän raýatlaryň sanynyň köp bolmagynda galýandygyny hem aýdýar. Ol munyň däp desur we olaryň hyzmatlarynyň hassahanadaky operasiýadan has arzan düşýändigi bilen baglanyşyklydygyny belleýär. Baş lukman sağlyk işgärlerine sünnet amallary üçin ähli tölegleri öz jüwlerini däldi, hastahananyň gaznasyny tapşyrmagy hem berk tapşyrdy. Diýip saglyk işäri sözünü jemledi. Balkanly enatalaryň ençemesi 50 manat olan resmi tölegden başga-da el hakkı hökmünde 2000-den 3000 manada çenli serişdäni lukmanlara bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdýar. Biziň akaladymyz gan bolup zaýlanýar her çagy üçin aýratyn enjam çalyşýarys. Biziň çykdyjylarymyz hem köp hassahana bize lukman libasyny enjamlary satyn alyp bermeýär. Hemmesini özümiz satyn alýarys. Biz işimize kellämiz bilen jogap berýäris. Isleseňiz çağlaryňyzy owa tebiplerine sünnet etdiriň. Olar hem 1500 manat alýarlar. Olaryň kepilligi hem ýok çağlaryňyzyň janyny howp astyna goýanyňyza degse şolara gidäýin. Diýip Balkanly ene bir lukmanyň aýdan sözlerini titirledi. Azatlyk ýokarda beýan edilenler barada Balkanyň saglygy goraýyş müdirliginden we Agzalýan hassahanadan teswir alyp bilmedi. Türkmenistanda oglan çağalar köplenç 3, 5 ýa-da 7 ýaşanda, soňky ýyllarda bolsa has kiçi ýaşlarda hem sünnet edilýär. Ýurtda adatça çağalary sünnet etdirmek mögsümi ýylda 2 gezek bahar we güýz pasyllarynda badalýar. Türkmenlerde oglan çağany sünnet etdirmek dini däp desurlar esasında amal edilýär. Ýurtda munyň amal edilişini düzünleşdirýän haýsydyr bir kanunçylyk göze ilmeýär. Ýöne soňky 6 ýyl bäri Türkmen häkimetleri bu amallaryň diňe hassahanalarda berja edilmegini üpçün etmek tagallalaryny güýçlendirdiler. Resmiler halk tebipleriniň ýa-da lukmanlaryň çağalary öýde sünnet etmegini gadagyn edýärler we olara garşy gözegçiligini wagtal güýçlendirýärler. Türkmenistanyň häkimetleri we mediasy bu gadagynçylyk we onuň sebäpleri barada açaçan resmi düşündürüş ýa maglumat bermeýärler.